Owganistanda Talabanyň köpleri üçin garaşylmadyk ýagdaýdaky çartlyk bilen paýtagat kabyly eýilemegi birnäçe günden bäri dünýäniň köp ýurtlarynyň üns merkezindäki esasy özgürçlikleriň biri bolmagynda galýar. Soňky wakalaryň mümkin täsirleri barada aladalaryň artýan döwri Türkmenistanyň häkimetleri, sultanda habar teristleri hem günorta goňsuzyndaky bolup geçýänler barada kelam agy söz aýtmaýarlar, ilaty düşündürüş bermeýärler. Maýda Amerikanyň Owganistandaky eserlerini resmi ýagdaýda çykaryp başlamagyndan soň Taliban deýişdirlikdäki gysga wagtyň içinde ýurdun möhüm şäherleriniň tas ählitini iýeledi we 15 awgustda paýtagat Kabyla girdi. Bu ýagdaýlaryň fonunda Owgan prezidenti Ashraf Ghani hem ýurdy terk etdi. Bu wakalar sol wada dünýädäki iri habar teristlerinde gysgaly habar höküminde beýan edilen bolsa, söz azatlygyny berkçäklendirýän Türkmenistan özüniň 800 kilometr töweregi terhit arşagy bolan goňsuzyndaky ýagdaýlar barada häzirki güne çeline hem ilaty düýbünden maglumat bermeýär. Yekşenbe güni, ýagny paýtagat Kabylyň Sinan güni Watan Habarlar gepleşiginiň akşamky efirinde prezidentiň adyna gelen hatlar okuldy. Onun hepdäniň dowamyndaky gatnaşan çärleri, halyçylyk tenedi, teleketçi bagwanlar, ýurtdaky kanyonlar barada reportajlar berildi. Ýurdumyzdaky özboşly keşfe bürünen ajaýyp kanyonlar görünür haýrana goýýar. Emma goňsy Owganistanda islamyň aşy bir kadrlary esasında döwlet dolandyrşyny gurmak isleýän Talabanyň Kabyla girmegi, şol sanda prezidentiň köçküni eýilemegi barada hiç zat aýdylmady. Wakalaryň ertesi güni döwletiň elçiligindäki mediada, şol sanda gazetler, jurnallarda hem bu barada ýene-de hiç maglumat berilmedi. Adatça bolşýaly metbuatda prezident Gurbanuly Berdimuhammedowyň şahsiýet kulturyny dawarlandyrýan makalalar çap edildi. Ýogsa sol günler paýtagat Kabyldaky ýagdaýlar bilen birlikde Türkmen Owgan terhidinde hem galygoply özgürçlikler bolupdy. Azatlyň habar berýär, Türkmen häkimetleri Owganistanyň Demirazlyk tewitlerinde ýuwdlykdan gaçyp Türkmen terhidine sygynan hökümet güýçlerini, bosgunlary, sultandy etnik türkmenleri hem bitaraplyk statusyny salgylanyp öz çägine geçirmändi. Dünýäniň iň bir ýapyk ýurdy Türkmenistanyň döwlet emeldarlary Sultandy Berdimuhammedow hem Owganistandaky ýagdaýlar şeýle-de alaçsyz bosgunlar babynda häzire çelne hiç kile reaksiýa bildirmediler, açyk beýanat bilen çykyş etmediler. Sol bir wagtda Merkezi Aziýanyň Owganistan bilen terhetleşen beýleki döwletlerinde, ýagny Täjikistanda we Özbekistanda hökümet resmiýetleri belli bir derejede goňşy döwletdäki ýagdaýlar barada çykyş edýärler. Şeýle-de ýurdun öz içindäki habar teristleri hem bu ýagdaýlary giňden beýan edýärler. Galy berse-de bu ýurtlar Türkmenistandan tapawutlykda Owganistandaky zorlukdan gaçyp gelen bosgunlary şol sanda hökümet harbylaryny hem öz terhet çägine goýberýärler. Azatlyk radiosynyň Täjik gullugynyň jurnalisti Abdullah Asurov Täjik resmiýetleriniň Owganistandaky ýagdaýlary izlerleýändiklary barada ilaty habarly edip, ýurdun çägine goýberilen Owgan bosgunlary barada hem maglumat berýändiklerini aýdýar. Официальный Душанбе также вчера подтвердил, что они приняли 143. Dün Täjik resmiýetleri ýurdun çägine zorlukdan gaçyp gelen 143 Owgan harbysyny goýberendigini tasdikladylar. Olar harby uçurlarda Buxtar şäherine geldiler. Harbylaryň arasynda 2 aýal masgala hem bar. Olar elindäki 53 tany ýaragyny tapşyrdylar. Olar häzir şäheriň uniwersitetleriniň biriniň umumy ýaşaýyş jaýynda ýerleşdirildi. Bu maglumaty resmi Täjik häkimetleri tasdikladylar. Owganistanyň Täjikistandaky elçisi hem bu ýere baryp gördi we Owgan harbylary bilen söhbetdeş boldy. Bu barada hem yerli habar teristlerinde maglumat berildi diýip Abdullah Asurov sözüne goşdy. Он с ним беседовал, и короткое видео с их беседы тоже распространяли СМИ. Bu ağırlıkta tinçiler Türkmen häkimetleriniň şol sanda ýurdun özüne hem täsir etirmegi mümkin. Goňşy ýurtdaky bolup geçýän ýagdaýlar barada dymmagyna, şol sanda bosgunlary hem kabul etmediligine tanqidi garaýarlar. Türkmenistandaky ýagdaýlary içinden izlerleýän ýazyjy Hudaýberdi Hallaýew resmi Aşgabatyň häzirki hereketlerini gorkuklyk hökmünde häsiýetlendirdi. Türkmenistan bolsa häzirki döwürde dymýa, olara kömek bermekden geçen, gaýta Owganistanyň içinde bolup geçýän wakalar barady. Öz halkyna maglumatym bermeýär. Türkmenlerde şeýle bir nakl bar. Kıyamet günü goňşudan diýerler. Goňşunyň şoňňaly beýik borjy bar. Ýöne häzirki döwürde Türkmenistan şol borjuny hötde gelenok. Türkmenistan öz goňşusyna barýan betbagtlygy, agyr helakçyligi görmezlige salýar.
şol barada sesini çıkarman durya. Munun özü diňe gorkoklukdan başga hiç zat däl. Mundan azatlyň ýagdaýlardan habarly çeşmeleri Türkmen owan terhidindäki ýagdaýlaryň howtalalydygyny belläp, ýurdun harby bölümlerinden owan terhidine gosmaçy güýçleriň iýerilýändigine aýdypdylar. Lewapda koronavirus alamatly keselçilik bilen keselleýänleriň we ölýänleriň görnetin köpelýän wagtynda Türkmenabad şäheriniň etrapçalarynda merhumyň hatirasyna berilýän sadakalaryň sany artýar. Bu aralykda Adatlyk radiosynyň habarçysy bilen söhbetde şolan lukmanlar karantina ýapylan köpürli hassahana Farab etrabyndan köp näsaň getirilýändigini aýdýarlar. Farab etrabı heniz hem karantina ýapyklygyna galýar. Koronavirusa ýoluýan näsaglaryň we ondan ýoğulýanlaryň sany hasta köpelýär. Virusyň bu görnüşi tiz ýaýraýar we oňa ýoluganlara öňkü berýän bejeriklerimiz hem kömek edenok diýip efirde atlandyrylmasyzlygyny soran Türkmenabadly Lukman 16 awgustda habarçymyza gurrun berdi. Onuň sözlerine görä virus bilen keselleýänleriň we ölýänleriň arasynda 25 ýaşlaryna kiraýetler we göwreli aýallar hem köp. Lewap vilayatynyň köpürli hassahanasyna virus ýokuşan göwreli denanlar üçin ýörite bir bölüm açyldy. 12 awgustda şol bölümden bir göwreli aýal çağı doğuruş bölümine alınıp gedildi. Ol aýalyň kesir we usuly bilen çağasy boldy. Şondan soň enäni gaýtadan bu bölüme getirdiler. Ol bir näçe saat geçen soň aradan çykdy. Onuň çağasy diri galdy diýip Türkmenabadly Lukman şaýat bolan ýagdaýlaryny gurrun berdi. Bellesek mundan 10 gün çemesi odal Lewabyň köpürli we ýokunç keteller hassahanalarının näsaglardan dolmagy sebäpli olardyň gartaşan raýatlar we göwreli aýallary kabul edip başlapdy. Mundan bir hepde çemesi odal bolsa köpürli hassahana COVID-19 alamatly hassalaryň akymyna dözi gelip bilmän karantina ýapylypdy. Habarçymyz bilen söhbetde şolan bir näçe lukmanyň tasdiklamagyna görä Lewap vilayat hassahanasynyň bir lukmanynyň gyýdy hem virusdan aradan çykdy. Lukmanyň heniz 30 ýaşyna ýetmedik gyýdyna halat etmek üçin köp tagalla edildi, emma bu başa barmady diýip Türkmenabadly Lukman belledi. Bu aralykda habarçymyz bilen söhbetde şolan lukmanlar karantina ýapylan köpürli hassahana Farab etrabyndan köp näsaň getirilýändigini aýdýarlar. Farab etrabı heniz hem karantina ýapyklygyna galýar. Farablylar näsaglaryň iň uly bölegini emele getirýärler diýip Lukman belledi. Ýatasa habarçylarymyz Farabda keteliň ojagynyň tapylandygyny we etrabyň karantina ýapylandygyny ilkinji ýedek 12 iýulda habar beripdiler. Şonda Farab etrabyny beýleki sebitler şol sanda Türkmenabad bilen birleşdirýän ýollar we köprüler ýapylypdy. Farabyň ilatyna sebitten çykmak we sebite girmek gadagyn edildi. Bu aralykda Türkmenabadyň etrapçalarynda merhumyň hatirasyna berilýän sadakalaryň sany hem artýar. Habarçymyz her etrapçada her gün 3-4 sany sadakanyň berilýändigini aýdýar. Şäherde jynazalaryň we sadakalaryň köpelmegi bilen merhumyň howsarlarynyň sözlerine görä özlerini tanışdyrmayan resmiler olara merhumyň infarktdan ýoğulandygyny aýtmagy tawşyrýarlar. Häkimet başyndakylaryň tawşyrygyny ýerine ýetirmeseň günüňi kynlaşdyrýarlar. Şol sebäpli kimdir biri virusdan ýoğulan garyndaşymyzyň näme sebäpden aradan çykandygyny sorasa, oňa onuň infarktdan ýoğulandygyny aýdýarys. Sebäbi sadaka gelýänleriň kime näme habar ýetirjegi belli däl diýip efirde adynyň tutulmazlygyny soran Türkmenabadly bir ýaşaýjy habarçymyza gurrun berdi. Adatlyk ýokarda beýan edilen ýagdaýlar barada değişli sebitleriň häkimliklerinden, hassahanalardan şeýle-de döwlet arasaçylyk we keselleriň ýaýramagyna garşy göreşmek gullugyndan goşmaça maglumat alyp bilmedi. Türkmenistan koronavirusyň geçen ýylyň martynda global pandemiýa diýilip yglan edilmeginden bäri ýurdun çäginde bu virusyň ýeke ýagdaýynyň hem resmi yüze çıkarılmandygyny öňe sürüp gelýär. Lewap vilayatynyň administrativ merkeziniň döwlet dukanlaryna çörek üptünçiliginiň yaramaz ýagdaýy saklanyp galýar. Bir döwlet dukanyna çörek nowatlary köp gatly jaýyň girilgesine gillenilýär. Bu aralykda ilatyň nagd kynçylyklary hem de subsidiýalenen haritdary hojalyklary paýlamak işleri
dowam edýär. Bular barada Azatlyk radiosynyň habarçysy Sebitden habar berýär. Onuň maglumatlaryna görä adamlar bir döwlet dukanynyň öňünde ir saat 4-den başlap çörek satyn almak üçin nowbata durup başlaýarlar. Ýöne dukanyň öňünde uly nowbatyň emele gelmegine ýol berilmeýär. 6-5de çörek getirýän awtobus gelýär. Ýöne çörek nowbatyna garaşýan adamlar dukanyň 100 metr aradaşlykda garaşmaly bolýarlar diýip bir yerli ýaşaýjy Azatlyk radiosynyň habarçysyna gurrun berdi. Onuň sözlerine görä alyjylar dukana 2-2den iýerilýär. Galan adamlar dukanyň ýanyna bir köp gatly jaýyň girilgesine gizlenmeli bolýarlar. Türkmenawatly habarçymyz emele gelýän nowbatlary 2 asuda raýatyň gödäwçilik edýändigini aýdýar. Türkmen häkimetleri döwlet hiýetçiligindäki azyk dukanlarynyň öňünde emele gelýän uly nowbatlary ýaşyrmak tagallalarynyň çägini geçen may aýyndan başlap paýtagat Aşgabatda subsidiýalenen azyk önümlerini hojalyklara eltip bermek işlerine girişdi. Türkmenawatlyk habarçymyzyň maglumatlaryna görä kesgitlenen möçberlerde azyk önümleriniň öýleri paýlanylmagy şugunlar Türkmenawatda da ýola goýulýar. Kesgitlenen möçberlerde paýta ýagy, günebakar ýagy 5 kilogram, un 1 kilogram, tuwe, bir sany towuk buğda öýleri eltilip berilýär. Harytlary öýültmek hyzmat üçin hojalyklardan 3 manat möçberine tölew kabul edilýär. Mundan ozal Azatlygyň habarçylary öýleri haryt paýlamanyň kadasyz ýygylygy barada habar berdiler. Häkimetler Aşgabatda ilki başda hepdede bir gezek ilaty azyk paýlamagy meýilleşdirdi. Paýtagatda ýaşaýjylar may we iýun aýlarynyň dowamyny köp etrapda bary ýogy 2 gezek subsidiýalenen azyk önümleriniň öýleri paýlananyny aýtdy. 16 awgustda Azatlygyň habarçysy ýurdun käbir künjeklerini ilatyň azyk paýlanyň 3 aýda bir gezek paýlanylýanyny habar berdi. Awgustyň başlaryna habarçymyz paýtagatyň ençe etraplaryna azyk önümleriniň 10 günde bir gezek öýleri paýlanylýanyny habar berdi. Bu aralykda Türkmenawatda pullaryny bankomatlardan nagdlaşdyryp bilmeýän adamlar azyk harytlaryny satyn almak üçin nagd däl hasaplaşyklary kabul edýän sewda merkezlerine köpçülik goýun barýarlar. Habarçy nagd ýetmezçiligi sebäpli Türkmenawatda bazarlardan sewda edýän adamlaryň azalýanyny aýdýar. Şol bir wagtyň özünde bu ýagdaý ilaty nagd däl hasaplaşyklary kabul edýän sewda merkezlerini terýär. Käbir çaklamalara görä 250 000 töweregi ilaty bolan Türkmenawat şäherine nagd däl hasaplaşyk kabul edýän sewda merkezleriniň sany barada takyk maglumat ýok. Ýöne biziň habarçymyz şu günler şäheriň sewda merkezleriniň köp adamlygyny aýdýar. Ýöne sewda merkezlerini azyk önümleriniň bahalary döwlet dukanlaryna bahalary bilen deňeşdirilenine aşa ýokurydyr. Muňa garamazdan habarçymyz nagd ýetmezçiligini başdan geçirýän adamlaryň gymmatçylygy garamazdan diňe nagd däl hasaplaşyk sebäpli sewda merkezlerinden azyk harytlaryny satyn almaga mejbur galýanyklaryny aýdýar. Bu aralykda öz ilaty azyk harytlarynyň gytçylygyny we gymmatçylygyny başdan geçirýän Türkmenistanyň Russiýa eksport eden gökbakçy we miwe önümleriniň möçberi bu ýyl 93 götürmeye korlanypdyr. Russiýada oba hojalyk önümleriniň howpsuzlygyna gödäwçilik edýän Rossellhaznadzoryň maglumatlaryna görä Russiýa soňky bir ýylda Türkmenistanyň import eden gökbakçy we miwe önümleriniň möçberini 16,9 000 tonnadan 32,7 000 tonna çykarypdyr. Hususan Türkmenistanyň Russiýa eksport eden pomidorynyň we käşiriniň möçberleri ýokarlanypdyr. Pomidoryň eksport möçberi 16,4 000 tonnadan 31,9 000 tonna. Käşiriň eksport möçberi 40 tonnadan 302 tonna çykypdyr.